Vay kakası geldin mi? Gelim Keyvan. Akar kasam kutlu olsun. Hay sağ ol Keyvan. Nesiip etsin, kutlu olsun kakası. Hay sağ ol Keyvan. Sağ ol. Tügeleme. Ağama mamasını alıptı. Ağam, kutlu olsun masin. Vay kakası. Ne beyt otuyorsun? Menen bu bolyan zatlara çıdamı o. Ay oğlan, bar öz hoğluyňyz doýna. Näme döwjek bolýan bu çyralary? Halis ýazadymlagy. Bar, hoğluyňa. Bir dogryp köçäziň aýalarygy. Sereden aklanam. Gıyav elti. Çağıdır da. O hoğlu bolla ne, bu hoğlu bolla näme? Görmän orkam geçäýendir-de. Çağıdır da. Gıygırmak näme gerek? Ýuwaşlyk bilen aýdaňda da düşünýär. Vay bilmezmi, görmörsiňizmi siz? Daşynna bolup köp bilýäňiz siz. 5 minut ymyzgan aýjaktym bolýan, mara ýatyrmana bermedi de güp edip lagy. Näme bolýdy ki? Vay ana oğlum okuwla geçipdir. Seredäýmen senem. Menem işler bilen elim degen ok seretmäne. Ağama ma geldi. Owa. Näme boldy? Hana iniň gelini üstübe hen kırıp tut, özüne giň hoğlusy waka, gelip şu taýda oýnaýar çağalary. Inim men tesen çykarman otyrman. Owa setin çykarman. Inim. Mena hojalyk faňana gidýän. Senem asyl beýle bolup öňüm. Şu gaýdyp agam ma diýip geläýmegin gapa. Ağam. Hey ağam. Ağdalalyk bilýänmi näme eltýär? Agzalalyk näme elti kakasy? Ağdalalyk göçük eltýär. Gatnaw kesilýär. Şu iki dogonyň çağalaram bir-birine ýat bolup galýarlar. Keýwany. Men aýyny bu zatlara çydamagy. Häzir agam çyksa, indi men aňa salam berjek.